Hemmäňize salam, men Akmaral. Bugün size Karagöl gezelenjimi aýdyp beresim gelýär. Birinji daýdan Rize merkezden Rize Simidimi aldım. Krantdan muçak suwumy doldurdum we ýola çykdym. Men Karadenizde birinji günüm howasy däliretdi. Ýöne görnüş gatawadan Karadeniz Mekkesine ýenimden soň Karagöl'e giriş yaptım. Diýsen owadan berde bir giden balyklar barken, ýöne bu balıklary awlamak, göz gezdirmek gadagan. Berdede kölüň içine girmek üçin gaýyklar bar eken, ýöne men giri bilmedim ýapy eken we kölüň daş töreginden aýlanmak üçin şular ýaly ýöreýiş ýoldaçyklaryny ýasapdyrlar. Şo ýoldalardan ýörep barýarkem, şular ýaly owadan videolary çekdim. Berde ösümlikler, ağaçlar, köprüler ve bu köprüden hem 3-4 sansyna gawat geldim. Bärem bir serial çekilipdir. Baş kahramanlarynyň öldürilen ýeri. Gynansak da berde de suwa çykymy açyrdım, gynanyp durşum. Gyz